Salamyň hormatly adamlar, garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzdaky täzirlikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlaryna alyp berilýän işler berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünliklere başlanýar. Muňa şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 31 ýanwarda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlarynyň hemem Aşgabat şäheriniň we welaýatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgamar gyly iş maslahatyny geçirdi. Döwlet başlanymyz iş maslahatyny açyp sanly ulgamar gyly Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary Toýly we hemem Mehmedow çağırdy. Vice-premier Daşary işler ministriniň ýol başçysy Birleşen Milletler Guramasy hemem oň esasy düzümleri, hususan Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet baradaky ýürütülüşdirilen edarasy UNESCO bilen gatnaşyklaryny ösürmek üçin görülýän izderli çäreler barada hasabat berdi. 2020-nji ýylyň 13-18 dekabr aralygynda Paris şäherine geçirilen UNESCO-nyň maddi däl meden mirasy gorap saklamak üçin hökümetara komitetiniň 16-njy mejlisiniň dowamyna dutar ýasamak senetçiligini hemem dutarda saat çalmak we bagşyçylyk sunugatyny bu sanawa girmek barada çözgüt bir agzdan kabul edildi. Melelizrimiz şahatlykly habary kanatlanma bilen kabul edip, iş maslahatyna gatnaşlary we ähli türkmen halkyny bu ajaýyp waka bilen tüýsürekden gutludy. Melelizrimiz ahyltyky atlaryny seýitlemek sunugatyny, türkmen alawa itlerini köpeltmek, milli aýratynlyklaryny hemem türkmeniň keşteçilik sunugatyny UNESCO-nyň sanawyna girmek üçin işleri dowam etmek barada görkezme berdi. Hormatly prezidentimiz Matmul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine hemem Seyit Nazar Seydadynaky Türkmen Döwlet Mogolimçilik Institutyna UNESCO kafedralaryny döretmek üçin işleri şartlandyrmagy hemem UNESCO-nyň Mektepler Assosiasiýasyna ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mektepleriniň käbirini girmek üçin alyp berilýän işleri güýçlendirmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz dutar ýasamak senetçiliginiň dutarda saat çalmak we bagşyçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girdilmegi münasibetli geçiriljek çäreleň tertibini gysagly taýýarlamak barada görkezme berdi. Hormatly prezidentimiz Aşgabaty mundan beýlegim ösürmek üçin wezipelери çözmäge ören oýlaşykly toplumlaryň geljegi nazarlayan çemleşmäniň zerurdygynyň ähmiýetini ýygtydy. Belent derejesine göz öňünde tutmak bilen şäher ähli babatda hususan adamlaryň ýaşaşy üçin ören amatly şertleri döretmek bilen baglykda nusga bolmalylar. Hormatly prezidentimiz şu ýyl paýtatymyzda hemem tutuş ýurdumyzda bina edilýän desgalyň ählisinde işleň ýokary hilli ýerine ýetirilmegini öz wagtynda tamamlanmagyna ýetgiderli gözükçülük etmek barada degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz welaýatlardaky tehnika hyzmat ediş kärhanalaryna bar bolan ähli owa hujuluk tehnikalarynyň we gurallarynyň awat ýagdaýda saklanylmagyny hemem möhümlen owa hujuluk işlerine netijeli ulanylmagyny öpçün etmek döwrüň möhüm meselesidigine önsü çekdi. Şundan baglykda melelizrimiz öňde boljak gowçu ekişine hemme taraplan taýýarlyk görülmegi, ekiş geçiriljek meýdanlarda sürüm we tekizleş işlerini bellenen möhletlerde geçirmek üçin bu gurda owa hujuluk tehnikalarynyň dolu güýjüne işledilmeginiň zerurdygy barada deýişli görkezmeleri berdi. Döwlet başlanmady ekiş möhüm üçin zerur bolan tohumlaryň taýýarlanmagyny öpçün etmek barada deýişli ýol başlara birnäçe tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz buğday eklen meýdanlarda ýa-da işlerini agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda berik berje etmek möhümdigini nykdy. Döwlet başlanmady ekrançylyk meýdanlarynyň ýeri we suw serişdeleriniň rejeli ulanylmagyny, daýyhanlaryň ýokary hili tohumlar hemem beýleki zerur serişdeler bilen öpçünçiligini gowlandyrmagy öns merkezine saklamak wajypdygyny belledi. Melelizrimiz döwletimizde milli mirasymyzy aýawly saklamak, baýlaşdyrmak hemem giňden wagt etmek üçin uly möçörli işler amal aşyrylýanyny nykdy. Şuň bilen baglykda döwlet başlanmady hemmeleri dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we bagşyçylyk sunugaty atly milli hödürnamamyzyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girdilmegi bilen gutlap ýerlerde halkymyzyň milli mirasyny we ruhy baýlygyny wagt etmek üçin işleri giň yerimde alyp barmak tapşyrdy. 1 fevralda hormatly prezidentimiz Gurban
Muhammedow Ministrler Kabinetinin başlarının käbir ornatörlerinin gatnaşmagyna ýurdumyzyň ýanyç energetik toplumyna alnyp barlayan işleň ýagdaýyna başlanan iş maslahatyny geçirdi. Oň dowamyna garaşdy döwletimizi ykdysady taýdan mundan beýlegem ösdürmek wagty öňde durýan wezipeler aralyp maslahatlaşyldy. Melelizlerimiz önümçülüğün diversifikasiýalaşdyrmagynyň we sanly ulgama geçirilmeginiň Türkmenistanyň ýanyç energetik toplumynyň kuwatyny artdyrmagyň wajyp strategiýasy bolup durýanyny bellädi. Şeýlelikde ösüşlüğün belentliklerine tarap ynamly gadam urýan ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň sağlaşykly ösüşine ýanyç energetika toplumyna möhüm orun degişlidir diýip döwlet başlary bu pudukda ýerine ýetirilýän işleň häzirki döwrüň talabyna laýyk gelmegi, ony täzeçil tehnologiýalaryň ulanylmagy bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berilmeligini ösüşekdi. Şol wagtyň özünde türkmen tebigy gazyny üstü geçirgen ýurtlar bilen netijeli gatnaşyklaryň ösdürmegine Türkmenistan, Owgastan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjesiniň gurulşynyň işleňleşdirmegine de zerur öns berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we bu wagtda birnäçe tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz Oglavadaro terişdeleriniň egert uly gurularyna eýe bolan ýurdumyzda bu ugurda alyp berilýän işleň döwletimiziň ykdysady siýasatyna laýyklykda ösdürmegini belledi. Häzirki döwürde ýanyç energetika toplumynyň milli ykdysadyýatymyzda eýeleýän ornuny puhtalandyrmak, oň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir. Şonu täzeçil tehnologiýalaryň sany ulgamyň we pudugy degişli häzirki zaman almanyň gadananlarynyň işçiň ulanylmagy möhüm talap bolup durýar diýip melelizlerimiz aýtdy we bu ugurda ýerine ýetirilýän işleň ýygdyrly gözegçilikde saklanmalygyny belledi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň dünýä derejesindäki energetika döwleti hökmünde eýeleýän ornunyň barha puhtalanýanlygy bu wagtda ýurdumyzyň ýanyç energetika toplumyna möhüm ornuň degişlidigini bellep, bu ugurda alyp berilýän halkara hyzmatdaşlygyny köp ugurly esasy ösdürmek üçin zerur tagyllaryň ýygdyrly edilmeligini belledi. Türkmenistan tarapyndan öňe sürilýän başlanýyşlar 3-nji müňylyň beýik maksatlaryna ýetmege hem Birleşen Milletler Guramasynyň kabul eden 2030-njy ýyla çenli döwür üçin durnukly ösüş maksatlarynyň gün tertibine laýyklykda öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmegine gönükdirlendir diýip melelizlerimiz belledi. O ýurdumyzyň halkara giňişligine eýeleýän ornuny mundan beýlegen puhtalandyrmak ugruna hem tarapyn tagyllaryň edilmeligini öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz ýanyç energetika ulgamy boýunça taýýarlanan 23 türli taslamalaryň üstünlikli amalaşdyrmagyna ören jogapkärçilikli we hem tarapyn çemeleşmeligini belledi. 2 fevral hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdi Muhammedow Hytaý Halk Respublikasynyň ýeri neşirleriniň we tele ýaýlymlarynyň wekillerine interwýu berdi. Melelizlerimiz bilen guralan sowal jogap söhbetleşigine Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanyň elçihanasynyň medpugat attaşesy Hanym Ýusiýa Şowan gatnaşdy. Hytaýyň belli tele ýaýlymlarynyň we köp milliony okujulary bolan medpugat terişdeleriň wekilleriniň Türkmenistana bolan egert uly gyzyklanmalary melelizlerimiziň ýol başlygyna tutuş dünýä ähmiýetli başlanýyşlary öňe sürýän ýurdumyzyň halkara giňişligindäki agrynyň barha belinde galýanynyň nowatdaky beýanydyr. 3 fevral hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdi Muhammedow sany ulgamy arkaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Ony milli ykdysadyýatymyzyň puduklary tarapyndan şu ýylyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlenildi. Şeýle döwlet durmuşynyň möhüm wezipelerini garaldy. Mejlise gatnaşyşlar geçen aýyň dowamyna alyp berilen işler barada hatabat berdiler. Ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek boýunça toplumlaryň çäreliň üstünlikli amalaşdyrmagynyň çägini ähli puduklyň we sebitliň durnukly ösüşi öpüşine edilýär. Hem halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesi ýokurlanýar. Hatabat döwrüne jemi içerki önümiň ösüş depgini 6,2 götürmeden boldy. Bu görkeziji senagat pudugyny 7,4 götürme, gurulşykda 0,13 götürme, uly kommunikasiýa toplumyny 4 götürme, sowdada 8,8 götürme, owa hojalygyny 3,2 götürme, hyzmatlary ulgamyna bolsa 6,1 götürme barabar boldy. Ýanwar aýynda öndürilen ölümlüň derejesi geçen ýylyň degişli döwrünäkiden 7,7 götürüm köpeldi. Hormatly prezidentimiz döwletimizi ösdürmek boýunça öňde durýan möhüm wezipeleri öňe çekip, olary üstünlikli ýerine ýetirmek gysga we orta möhletlerde milli ykdysadyýatymyzyň ähli puduklarynyň okulny ösüşini öpüşini etjekdigini belledi. Şoňa bilen baglykda döwlet başlyrymyz ähli puduklaryň ösüş ýagdaýyny edgiderli gözegçilikde saklamagyň wajypdygyny, mali ykdysady we bank toplumynyň düzümleriniň işini mundan beýlegem kemilleşdirmek boýunça anyk çäreliň durmuşa geçirmeligini aýtdy. Melelizlerimiz ähli puduklar boýunça özgertmeler maksatnamalaryna kefitlenen meýilnamalaryň görkezçiligiň degişli derejede ýerine ýetirilişini edgiderli gözegçilikde saklamak barada anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz köp çağıly maşgalalary döwlet tarapyndan gollamak hakyndaky kanuny öňe çekip, eneligi we çağılgy gollamak, köp çağıly maşgalalary ýardam bermek boýunça ýurdumyzda
geçirilen işler bilen baglanykda bu giňerimli çäreler babatda bu resminamanyň ähmiýetini bellidi. Millenizmde halk maslahatynyň nowatdan daşary meclisine taýýarlyk görmek, hem türkmen jemgyýetiniň demokratik esaslaryny pogtlandyrmak meselesi barada durup geçip umummilli forumy gurmak hem oň ýokary derejede geçirmek bilen baglanşykly meseleleri pogto gözlemçilikde saklamak möhümdigine Milli Geňeşiň ýol başlarynyň önsüni çekdi. Hormatly prezidentimiz dünýä bazarlaryna uly islega eýe bolan neft we tabii gazy çykarmagyň hem gaýtadan işlemegiň köp görnüşli neft himiýa önümleriniň önümçiliginiň meşhurny munun beýlegim artdyrmak hem olaň görnüşlerini giňeltmek zerurdygyny belledi. Şunu bilen baglykda millenizmde geljegi uly täze kenleri we gatlaklary ýüze çykarmak hasabyna neft hasýanatynyň çegmal binýadyna edgiderli potolandyrmagyň möhüm wezipe bolup durýanyny öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda azyk bolşulygyny öpçün etmek boýunça öňde durýan wezipeleri ösnükli ýerine ýetirmek wajypdygyny belledi. O bu hojalyk pudugyny ösdürmekde ilmi taýdan esaslandyrylan çemeleşmeleň netijeli peýdalanmagyna, o bu senat toplumyny öňde barjy sany tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna, suw terişdirleriniň rejeli peýdalanmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Millenizmde ýer eýelerine gollaw we o bu hojalygyny ösdürmek boýunça munun beýlegi maksatnama bilen işleň amala aşyryljakdygyny belledi. Hem bu ugurda öňde durýan wezipeler ösnükli ýerine ýetirmek boýunça anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz milli iqtisadiýatymyzyň binýatlaryny pudoklary bolan gurulşyk senaty we energetika toplumlaryny bary bolan mümkinçilikleri we ýurdumyzda durmuş yksadydan ösdürmek meýilnamalaryna nazar alyp, munun beýlegim ösdürmek üçin ähli zerur çäreleň görünmeligini öňe çekdi. Şunu bilen baglykda ýurdumyzyň gurulşyk senatynyň gurulşyklaryň depkini güýçlendirmek, yerli çegmallaryň hasabyna öňürilýän önümleň möçberini artdyrmak meselelerini aýratyn ähmiýet bermek tapşyryldy. Hormatly prezidentimiz kesýetlenen wezipeleri berje etmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz halkyň sarp edýän haritlarynyň önümçilik möçberini munun beýlegim artdyrmak boýunça anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlanmady ekspert ugurly haritlaryň önümçilik mukdaryny artdyrmagyň, olary daşary ýurtlarda işleň mahabatlandyrmagyň zerurdygyny belledi. Millenizm sowda hyzmatlarynyň hilini gowlandyrmagyň, oňa dünýä tejribesini ornaşdyrmagyň, telekeçiligiň işleňleşdirmek üçin zerur şertleri döretmegiň, ýurdumyzyň senatydan bäsleşligi ukyplygyny ýokarlandyrmak maksady bilen hususy başlanýşlary höwüslendirmek, bu ugurda täzeçil tehnologiýalary netijeli ulanmagyň wajypdygyny belledi we bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz milletiň ruhy gymmatlyklaryny gorap saklamakda, ýaşlary ahlak taýdan terbiýelemekde we Türkmenistanyň häzirki döwürde ýeten derejesini dünýäde giňden wagt etmekde möhüm orun eýeleýän medeniýet we köpçüliklere habar berişdirişleriniň edaralarynyň işine ýetgiderli kämilleşdirmek wajypdygyny öňe çekdi. Döwlet başlanmady meýilleşdirilen dawralar şorsana ýylyň möhüm wakalaryň hormatyny geçiriljek çäreler barada aýdyp, olaň ýokary gurumçylyk derejesini öpçün etmek babatda anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlanmady ýurdumyzyň teatr toparlaryna degişli derejeleň berilmeginiň ähmiýeti barada aýdyp, olaň medeniýet edaralarynyň çeperçilik işiniň netijeleri boýunça berilmeginiň möhümdigine öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzy durmuş yksadydan ösdürmegiň belinen ähli maksatnamalarynyň üstünlikli amala aşyrylmagyna möhüm ähmiýete eýe bolan ilim bilim ulgamyny munun beýlegim kämilleşdirmegiň möhümdigini nykdy. Ýaşlaryň dörejlik mümkinçiliklerini dola açmak, olaň şahsy ukyp başarnyklaryny ýüze çykarmak üçin ähli şertleň döredilmeginiň zerurdygyny aýratyn öňe çekildi. Millenizmde şeýlede sağlyk goraş we sport ulgamynyň edgiderli ösdürmegine jemgyýeti sagdan durmuş ýörelgilerini wagt etmek hem ornaşdyrmak, zekinli geljegine uly umyt baglanylýan türgünleri uly sporty işleň çekmek boýunça işlere uly ähmiýet berilmeligini belledi. Döwlet başlanmady Hytaýa sapardan gaýdyp gelenden soň wekiliýetiň agdalarynyň hem karantin geçmeli boljakdyklaryny aýdyp, arasaçylyk kadrlaryna görä biz 3 gün ýekşenbe, duşanbe we sişenbe günleri karantinde bolur diýip belledi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň parahaçylyk söýjülük, oňun bitaraplyk hem açyk gapylar siýasatyny durmuşa geçirmek bilen goňşy döwletler we dünýäniň dürli sebeplerine ýerleşýän ýurtlar bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürýändigini belledi. Millenizmde bu ugurdaky işleri edgiderli dowam etmegi tapşyryp Türkmenistanyň oňun başlanýşlaryny ilerletmek hem şu ýol üçin niýetlenen halkara ähmiýetli çäreleri ýokary derejede taýýarlyk görmek wajypdygyny öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän siýasatda döwlet adam üçindir diýen şygaryň ýörelgilerine möhüm ornuň degişli bolmalygyny belledi. Häzirki döwürde ötüşiň ýoly bilen ynamly gadam urýan ýurdumyzda adamlaryň durmuş taýdan goraglygy kepillendirilmeliler, olara zerur gollawlar berilmeliler we her bir raýatyň erkin münasip durmuş üçin amatly şertler döredilmeliler. Hormatly prezidentimiz beýik ýüpek ýoluny dekeltmek, sewt we iklimary ýollaryny ösdürmek boýunça başlanýşlarymyzyň uly ulgamynyň kuwatly maddi enjamlaryny binýadyna kemale getirmekde uly ähmiýeti eýdigini nykdy. Şundan baglykda döwlet başlanmady pudoklaryny düzümi döwri waplaşdyrmagyň iň täze
texnologiýalary ornaşdyrmaň wajypdygyny bellädi. Millilizmimiz ulag usaşar geçenlikler arkaly ýukdaşamaň gerimini giňeltmäň, hem mukdaryny köpeltmäň we hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmaň möhümdigini öňe çekip, ulag toplumny ösdürmäň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurdygyny nykdy. Döwlet başlanmady Milli Geňişiň halk maslahatynyň öňde boljak nowatdan daşary mejlisine taýýarlyk görmäň zerurdygyny öňe çekip, oň dowamyny geçen ýylda ýerine ýetirilen işleň netijeleriniň jemleniljakdygyny, şeýle-de döwletimize geljek 30 ýylda ösdürmäň esasy ugurlaryny kesitlemek boýunça taryhy çözgütleň kabul ediljekdigini aýtdy. 3 fevralda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň çakyly goýunça 24-nji gyşky Olimpiýa oýunlarynyň açyş dawratyna gatnaşmak üçin Hytaý Halk Respublikasyna iş tapary bilen ugrady. Hormatly prezidentimiziň uçury Pekine çelne uçuşy amala aşyryp Hytaý Halk Respublikasynyň paýtagtynyň halkara howa menzilini gondy. Bu ýerde Türkmenistanyň başlygyny resmi adamlar garşyladylar. Hormatly prezidentimiz howa menzilinden sapar wagtynda öz üçin bellenen kabulhanasyna tarap ugrady. Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyk açyş dawratynyň hormatly mihmany boldy. Hytaý Halk Respublikasynyň paýtagtyna 4-20 fevral aralygy meseleleri ýeňip geçmeň hatirasyna hyzmatdaşlyk etmeň zerurdygyny aňlady. Bu koronavirus pandemiýasy zerarly ýüze çykan kynçylyklary bilen baglykda aýratyn ähmiýeti eýedir. Şygar olimpiýa hereketiniň esasy taglimlaryny hemem gymmatlyklaryny şunuň ýalam agdy berligi, parahatçylygy we rowajlyga çağırşy özüne jemlige döwlet başlanmaz dawralar tamamlanandan soň öz üçin bellenen kabulhana ugrady. 5 fevralda döwlet başlanmaz Hytaýyň halk ýygnaklary öýüne geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping mähirli garşylady. Iki ýurduň liderleri Türkmenistanyň we Hytaý Halk Respublikasynyň döwlet baýdaklarynyň öňüne surat düşdiler. Xi Jinping 24-nji gyşky Olimpiýa oýunlarynyň açyş dawratyna gatnaşmak üçin Pekine gelip görmäge iwerilen çakyly kabul edeni üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip, dürli ugurlarda ägert uly mümkinçilikleri bolan Türkmen Hytaý hyzmatdaşlygynyň sağlyjykly ösdürilýändigini nykdy. Millilizmimiz mehmansewerlik hem Türkmenistanyň wekiliýetiniň Hytaýa saparynyň guramaçylyk derejesine hem tarapyny gollaw berileni üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, duşuň Hytaýyň täze ýylynyň ilkinji günlerine geçýändigine ören şatdygyny bellidi. Hormatly prezidentimiz 24-nji gyşky Olimpiýa oýunlarynyň açyş dawratyna gatnaşmak üçin Hytaýa gelip görmäge çakyly üçin Hytaý Halk Respublikasynyň başlygyna minnetdarlyk bildirip, bu gezekki saparyň hem gepleşikliň netijeleriniň öz üçin täze ugurlaryny kesitlemege hem iki tarap bilen gatnaşyklaryň munun belegim ösdürmegine täze eterige berjekdigini önemlilerdi. Söhbetdeşligiň dowamyna hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow hem başlyk Xi Jinping wajyp döwlet harakatnaşyklarynyň ähmiýetli ugurlaryny üns berdiler we häzirki döwrüň ýagdaýlaryny hem geljeki ugurlary nazar alyp, oň munun belegim ösdürmegine taraplaryň taýýardyklaryny tasdikladylar. Duşuň dowamyna Nevithat Pudunyň iki taraply ykdysady gatnaşyklaryň iler tutulýan ugurlarynyň biri we möhüm böle bolup durýanlygy belenildi. Türkmen gadynyň Hytaýa ugradylmagyny öpçün edýän gady geçirjiginiň gurulşy özara behitli gatnaşyklaryň üstünlikleri beslenýändigini aňlady. 20-nji asyryň egert uly taslamasynyň üstünlikli durmuşy geçirilmegi oňa gatnaşyjylaryň hususan önüm önürjüliň, üstaşyr geçirjiliň we sarpedijiliň behitlerini esaslanýan uzak möhletli netijeli gatnaşyklaryň anyk misalydyr. Şolar wagtyň özüne bu taslama sert we ählimumy energi howpsuzlygynyň putulanylmagyna münasip goşuntyr. Millilizmimiz bogurda bar bolan mümkinçilikleriň dowle derejede açylmanyny bellep, özara behitli gatnaşyklaryň täze ugurlaryny bilelikde işläp taýýarlamaň zerurdygyny ösü çekdi. Şunu bilen baglykda Türkmenistanyň gaz geçirjiginiň 4-nji şahasyny gurmak arkaly Hytaýa ugradylýan TV gazyň möçberini artdyrmak bilen baglanşykly meseleleri jekmejek aralyp maslahatlaşmak üçin taýýardygy tasdiklanyldy. Hormatly prezidentimiz bu barada aýtmak bilen Türkmen TV gazynyň Hytaý Halk Respublikasyny ugradylmagy meýilleşdirilýän mukdaryny kesitlemek zerurdygyny aýtdy. Gepleşikliň dowamyna taraplar Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasynyň gurulşynyň taslamasy boýunça alalyş gazandylar. Hem hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hytaý we Hytaý Türkmen komitetlerine bogurda bilelikdäki degişli işleri geçirmek tapşyryldy. Duşuň dowamyna iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň geljeki ugurlary boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Türkmen Hytaý gatnaşyklary giň ugurlar şol sany syýasy, diplomatik, söwda, ykdysady, energetika, uly kommunikasiýa, tehnologiýa, medeni insan perwer we beýleki geljeki uly ugurlary boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin köp taraply mümkinçilikleri eýedir. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow başlyk Xi Jinping'e Türkmen Hytaý gatnaşyklaryny putulandyrmagy we hem taraply
hyzmatdaşlyk mundan beýlegem ösürmäge goşandy. Hemem oňa gollaw berýän üçin minnetdarlyk bildirdi. Millilizmimiz bilelikdäki tagyllaryň iki ýurdun we halklaryň özara gatnaşyklarynyň ýyl ýazgysyna täze sahypylar ýazjakdyny ynymlar Hytaý Halk Respublikasynyň başdanyny özü üçin amatly pursatda Türkmenistana gelip görmäge çagyrdy. Döwlet başdanymyz Hytaýa iş taparynyň çäklerini ýurdumyzyň wekiliýetiniň agzalary bilen iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşyklary millilizmimiziň Hytaý Halk Respublikasy bilen özara bäkitli gatnaşyklaryň möhüm ugrulary boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirişi. Şeýlede saparyň dowamyny Hytaýly kärdäşleri bilen geçiren iki tarap bilen doşuklarynyň netijeleri barada hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz Türkmen Hytaý hyzmatdaşlygynyň egert uly kuwaty eýedigini, oň üstünlükli durmuşa geçirilmegini iki tarap bilen bäkwitlere bolşy ýaly sebitde we dünýäde awadançylygyň baş maksatlaryna kybap gelýändigini bellidi. Millilizmimiz hyzmatdaşlygyň köp ýyllyk tejribesini görkezişi ýaly bary uly mümkinçilikler we milli ykdysadyýetliň özara gatnaşyklarynyň iki dostlukly ýurda giň ugurlar şol sany uly we logistika ulgamy boýunça netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmäge ýardam berýändigini bellidi. Şundan bilen baglanykda Türkmenistan täze taryhy şertlerde beýik ýüpek ýoluny dekeltmek başlanýşlaryny öňe sürdi. Munyň özü Hytaýyň bir guşak bir ýol diýen ählimun başlanýşlarynyň ýörelglerini laýyk gelýär. Şeýlede ol Ýewraziýa Geňişligine multimodal uluw üstaşyr we logistik düzümleri ösdürmek we oň netijelerini ýokurlandyrmak ugruna tagyllary birleşdirmek üçin täze mümkinçilikler açýar. Millilizmimiz özara bäkitli Türkmen Hytaý gatnaşyklaryny munun beýlegem ösdürmek we iki tarap bilen alaşyklary durmuşa geçirmek babady degişli ýol başlary anyk tapşyryklary berdi. 24-nji Gyşky Olimpiýa oýunlarynyň açyş dawrasyna gatnaşmak üçin Hytaýa gelen daşary ýurtlaryň wekiliýetleriniň başdanlaryna Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň adynyň resmi gün ortalyk nahary berildi. Gün ortalyk naharyň öň siresine bilelikde suraty düşmek dawrasy boldy. Hytaý Halk Respublikasynyň başdany Belent merteli mehmanlary ýene däwrgedek mübareklep, hemmelere Gyşky Olimpiýadanyň açyş dawrasy münasibetli gurulan dawralary gatnaşanlyklary üçin hoşallyk bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow Hytaýyň halk ýygnaklary öýünden Pekiniň halkara howa mendirine geldi. Bu ýerden döwlet başdanymyz watanymyza ugrady. Döwlet başdanymyzyň uçury Aşgabatyň halkara howa mendirine gelip gondy. Türkmenistanyň wekiliýetiniň agdalary arasaçylyk kadrlaryny berje etmek maksady bilen Hytaýa sapardan soňra 3 günlük karantinde bolarlar. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar Mehriban arka dağımyzyň ýurt bäkitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaşlanýanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkinlerde ösýänligini äşkar etdi. Nowul hormatly prezidentimiziň adyna gelen hat bilen tanşadýas onu şeýle diýilýär. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurban Gulberdimuhammedow siziň Al-Hedratiňiz Koreýa Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli siziň Al-Hedratiňizde hem türkmen halkyna tüýsürekden arzuwlaryny beýan edýän. 1992-nji ýylyň 7-nji fevralyna biziň ýurtlarymyzyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulan pursatynyň başlap siýasat, ykdysadyýet, medeniýet ýaly ugurlarda hyzmatdaşlygyň durnukly ösdürilýänini kanagatlanma duýgusyny döredýär. 2008-nji ýyldan bäri bolsa durly ulgamlarda özara bäkitli oňyn hyzmatdaşlyk işçiň ösdürilýär. 2019-njy ýylyň aprel aýynda Türkmenistana amal aşyran saparymyň netijesinde iki tarap bilen gatnaşyklaryň täze derejä çykandygyna şahatdyryn. Hemem siziň bilen bilelikde baryp gören Gyýanydaky gaz himiýa zawody bolsa iki ýurduňa möhüm üstünlükdir. Hemem hyzmatdaşlygy geňeltmek üçin uly biniýatdyr. Bu senäniň diplomatik gatnaşyklary ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygynyň netijeli hyzmatdaşlygy giňeltmäge hemem ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň arasynda özara düşünşmek we dostlyk gatnaşyklaryny ösdürmäge täze kuwat berjekdigine umyt bildirýän. Siziň Al-Hedratiňizde berkjan salyk we bagyt Türkmenistana bolsa awadançylyk baradaky eň gowy arzuwlarymy beýan edýän. Moon Jae-in, Koreýa Respublikasynyň prezidenti. Türkmenistanyň prezidenti Gurban Gulberdimuhammedow we maşgalasy Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň we onuň maşgalasynyň koronavirus ýokunjy bilen kesellenligi derarly dostlukly ýurdun başdanyna gynanç hatyny iberdi. Döwlet başdanymyz bu habary uly gynanç bilen kabul edenligini bellep, gujur gaýratyňyz we güýçli erkiňiz bilen siziň bu keseli gysga wagtda ýeňip geçjekdiňizde berk ynanýanyny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz durmuşyň şu agyr günlerini hemme tarap bilen gollamagy we zerur bolan halatyna ýardam bermäge taýýardygyny ma'lum etdi. Hemem Türkiýe Respublikasynyň döwlet başdanyna we maşgalasyna tüýsürekden tez wagtda sagalmaklaryny berkjan salyk we uzak ömür dileg etdi. Watan habarlary gepleşigimizi dowam edýäs.
Şu günleri edi diyarımızın çaryanına halkın arka dağlı zamanası yıldan şanına dörlü çariler giyin gerimde yayvanlanırlıya. Dutar yasamak senetçiliği, dutarda saçılmak ve bağışçılık sunuğutunun UNESCO'nun adamların maddi del medeni mirasının sanavına girdilmek münasibetli yurdumuzun vilayetlerinin tarixi ve ülkene uğraş muzeylerine, hemem vilayet kitapxanalarına dürlü maslahatlardır sergiler geçirliye. Dutar yasamak senetçiligi dutarda saç almak hemde bağışçılık sunuğutunun UNESCO'nun adamlardan maddi del medeni mirasının qımmatlıklarının sanına girdilmeginin şanına, yurdumuzun vilayetlerinin muzeylerine, qadimi senet, ilhanlı sunuğu da atla davaralı maslahatlar geçirli. Olarda çıkış edenler berqara döwletimizin bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin parasatly başdonlaryna yurdumyzyň ähli ulgamlaryna bir hatarda milli medeniýetimizde sunugatymyzda ulun serilip, medeni gymmatlyklarymy, milli mirasymyzy içkin öwrenmek, geljeki nesillerimize ýetermek, dünýä jemgyýetçiligine ýaymak maksady bilen giň gerimli işler anyp barlýar. Yurdumyzyň taryhyna, şöhratly geçmişine ser salsak, merdany halkymyz dünýä sivilizasiýasyna medeniýetiň sunugatyň ösmegine uly izgallaryp, halklaryň arasynda medeni gatnaşyklaryň jewsleşmegine, sunugatyň kämilleşmegine özüniň münasip goşundyny goşupdyr. Türkmen halky geçen taryhy döwürde senetçilikden iýinçilik bilen sunuga derejesine ýetilen saat gurallarynyň 14-çösüni döretmegiň hötesinden gelipdir. Özüne mail edici şernu wady bilen uly meşgullyk gazanan türkmen saat gurallarynyň birinde dutardyr. Şuňky dünýä jemgyýetçiliginiň dutar ýasamak senetçiligine, dutarda saç almak hemde bagşylyk sunugatyny uly baha bermegi buýsanlyrjy ýagdaýdyr diýip billäp geçdiler. Muzeylerin şekilleniş sunugaty bölümlerine gurnulan sergiler dawaranyň täsirini has artdyrdy. Yurdumyzyň vilayetleriniň kitaphanalarynyň gurnamagyna, dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saç almak hemde bagşylyk umumy adamzat ähmiýetli sunugat turatly maslahat hemde kitap sergisi geçirilip, ol dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saç almak hemde bagşylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi del medeni mirasynyň sanawyna girilmegine başlandy. Maslahatlaryň dowamyna çykyş edenler dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saç almak hemde bagşylyk sunugaty UNESCO-nyň adamlaryň maddi del medeni mirasynyň sanawyna girilmegine yurdumyzyň bagtyar raýatlary üçin şahatlykly waka bolanyny belläp, hormatly prezidentimiziň aladalaryny netijesinde medeniýetimiziň sunugatymyzyň esasy şahalarynyň biri bolan dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saç almak hemde bagşylyk sunugatynyň we bu ugurda gazanylýan üstünlikleri barada buýsanç bilen bellädiler. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezining Döwlet Muzeýinde dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saç almak we bagşylyk sunugaty UNESCO-nyň adamlaryň maddi del medeni mirasynyň sanawyna atly maslahat geçirildi. Hemde dutaryň mukamy köňlümiň owady atly seri guraldy. Çykyş edenler dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saç almak hemde bagşylyk sunugaty atly milli hödürnamanyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi del medeni mirasynyň görnükli nüskalarynyň sanawyna girilmegi bilen baglanyşly ýürek buýsançlaryny beýan etdiler. Maslahatyň dowamyna dutarçy bagşy sadanylaryň joşgyny çykyşlary ýerine ýetirilen hoş owarly, bilent mukamly aýdym saatlar ýanglandy. Ajaýyp waka başlanan aýdym saatlar maslahaty hemde sergi ýagnyjylar milli medeniýetimiziň aýdym saat sunugatyny ösdürmek hemde dünýä ýaymak uğruna taýsy tagalla edýän hormatly prezidentimiziň umumy adamlar behwetli dünýä meşhurly alyp barýan beýik işleriniň hemişe üstünlikleri hemde rowaşlyklara wetlenmegini arzu etdiler. Meşhur halk sadanlarynyň türkmen halk sadany wagtjylary döredijiligi barada gurrun berýän dutaryň mukamy köňlümiň owady atly sergide hormatly prezidentimiziň milli medeniýetimiz we sunugatymyz baradaky eserlerine aýratyn orun berildi. Döwlet muzeýiniň ýady çeşmeleri garnasyna ilki döwürlerden bäri aýagly saklanyp gelýän türkmen milli aýdym saat sunugatynyň ösmegine uly goşan ençeme meşhur halipalarymyzyň fotosuratlary görkezildi. Şeýle-de Döwlet muzeýiniň garnasyna goralyp saklanýan saat gurallar görkezildi. Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saç almak hemde bagşylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi del medeni mirasynyň sanawyna girilmegi münasibetli ýurdumyzyň baş drama teatryna dutaryň owady atly sahna goýuldy. Hormatly prezidentimiziň watançylyk, zähmet söýürlük, ahlaklyk, insanperwerlik ýaly ajaýyp häsiýetleri özüne jemleýän milli mirasymyza sarpa uýan nesilleri terbiýelemek babatda beren tapşyryklaryny durmuşa geçirmek maksady bilen umum bilim berýän mekdeplerde hereket edýän zähmet gurnuklarynyň işleri hasym kämilleşdirilýär. Munyň özü dörejilikli pikirlenýän ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek, milli mirasymyzy ýaş nesliň arasynda giňden wagt etmek, halkymyzyň milli senetçilik däplerini ösdürmek ýaly işler
işlerini neticeligini görkezýär. Türkmenistan'ın bilim ministerliğinin ve Türkmen Hali Dowlet Birleşiginiň bilelikde guramagyna, Türkmen halatynyň Milli Muzeýine Aşgabat şäheriniň umum bilim berýän mekteplerine hereket edýän zähmet gurnaklarynyň ýolbaşçylarynyň bu okuwçy gyýylan gatnaşmaklaryna göçme okuw sapy guralyp, umum bilim berýän mekteplerde okudylýan zähmet gurnaklaryna mektep okuwçylaryna durmuşda zerur bolan hüner başarnyklary we ennikleri berilýär. Olaň tebigy zehinler ösürilýär, durmuş ennikleri kämilleşdirilýär. Ene mamalamyzyň we ata-babalarymyzdan häzir güne ýetip gelen, sünnälenip sungat derejesine ýetirilen milli senetçilik hemde eli işleriniň nusgalaryny münasip dowam etmekleri we ösürmekleri üçin nazary we amaly bilimler berilýär. Bu ýerde Ustad Halyçylyň dünýä meşhur türkmen halylary barada maglumatlary okuwçy gyzlarda halyçy hünerini bolan höwesi hasam artdyrdy. Şeýle-de okuwçy gyzlaryň zähmet gurnaklaryna taýýarlan milli el işleriniň sergisi hem guralyp, okuw ýylynyň dowamyny umum bilim berýän mekteplerde hereket edýän zähmet gurnaklarynyň işleri täze mazmunly iş ugurlary bilen baýlaşdyrylýar. Türkmen Owakyjylyk Institutyny 2020-2022 okuw ýylynyň gaşga denjaş mövsümini guramaçylykly geçirmek maksady bilen ýürüýte taýýarlan meýilnameler esasynda talipleň wagtlaryny many mazmunly geçirmek üçin guramaçylykly işler anyp berilýär. Bu ýokary okuw mektebinde hereket edýän dürli görnüşli gurnaklary talip ýaşlar işçiň gatnaşyp özleriniň okuýup başarnygyny görkezýärler. Türkmen Owakyjylyk Institutyny hereket edýän gözelligiň gözleginde hemde çeper eller gurnaklaryny talip gyzlaryň bir neçesi işçiň gatnaşyp, kerametli topragymyzda bitýän ösümlikleriň dänelerinden dürli şekilleri ýasamaň aýratynlygy bilen birlikde alajadyr gaşary ulanyp dürli el bukçalary ýasamak, ene mamalamyzdan galan milli sungatymyzy utgaşdyryp, döwrebap şekilleri döretmek işlerini ýerine ýetirýärler. Gurnaklary gatnaşan talip gyzlar türkmen hallarynyň adam-tadym köp asyrlyk taryhynyň köklerinden, edebi ruhy gymmatlyklarynyň, asyrlyň jümüşinden sünnälenip çykýan iň nepis sungat eserleri bolmak bilen özüni baý milli mirasymyzda jemläp, berkarar dowlatymyzyň bagtyarlyk döwrüniň esasy ruhy binýatlarynyň biri bolup durýanyny uly boýsunç bilen bellek geçýärler. Hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyna gözel tebigatymyzyň haýran galarjy tesini künjeklerini gorap saklamakda, ilmi taýdan öwrenmekde, ýurdumyzda alyp berilýän ekologik siýasaty üstünlikli durmuşy ornaşdyrmakda, diýarymyzyň goruhanalaryny we çäkli goruhanalaryny giň gowrumly işleri alyp berilýär. Ýylyň islenik paslyny öz oşly aýratynlyklary, tebigy gözellikleri bilen tesinliklere baý goruhanalaryň birim Türkmenistanyň Owakyjylyk we Daşky Gurşaw gorumak ministriniň Daşky Gurşaw gorumak gullugynyň Amderiýa döwlet tebi goruhanasydyr. Amderiýanyň ortak kymynyň hemem deriýanyň kenarlaryny gurşa bilen tokoýluklyň deriýa ýaka Gyzylgum we Garagum sähralarynyň ekologik ulgamlaryny ilmi esaslarda öwrenmek, gorap saklamak maksady bilen döredilen Amderiýa goruhanasynyň düzümine görelli, gawakly we nargyz bölümleri hemem kelif çäkli goruhanasy girdildi. Goruhananyň görelli, gawakly we nargyz bölümleri Lewap welaýatynyň Demirazyk Günnogor böleginde Dänew, Darganaty, Farap etraplaryna yerleşip 48.350 hektar meýdany tutýar. Kelif çäkli goruhanasy Günorta Günnogor Garagumny welaýatyň Halaç we Kerke etraplaryna yerleşip 103.000 hektar meýdany eýeleýär. Goruhananyň 6500 hektaryny kenaryaky tokoýluklar, 36.320 hektaryny Garagum we Gyzylgum sähralarynyň belli bir çäkleri eýeleýär. Goruhana Turan pesliginiň çägeli çöl zowlugynyň Demirazyk landşaft sewtiniň çäklerine yerleşýär. Goruhananyň gawakly we görelli bölümleri Amderiýanyň çep kenaryna nargyz bölümi bolsa sağ kenaryna yerleşendir. Meýdany 28.177 hektardan ibaret goruhananyň nargyz bölümi diňe bir kenaryaky tokoýluklardan ibaret bolman eýsem Günnogor Demirazyk çäginde Gyzylgum sährasynyň tebi gözelliklerini özüne jemleýär. Goruhananyň bu bölüminiň 3246 hektaryny tokoýluklary eýeleýär. Beýikligi 13-14 metre ýetýän petde torungy egde agaçlarynyň duş gelmegi on has irki köni tokoýlugynyň habar berýär. Amderiýanyň çep kenaryna gawakly owasynyň 6 kilometr aralykda goruhananyň ady bir gawakly bölümi yerleşip, Günorta Günnogor Garagum sährasy, Demirazyk Günnogorda Gyzylgum sährasy bilen ara çäkleşýär. Bölümiň tutýan umumy meýdany 18.114 hektardan ibaret bolup, şoň 1196 hektaryny tokoýluklary eýeleýär. Goruhananyň görelli bölümi Günnogor sewitiň Demirazygynyň Darganaty etrawyna yerleşýär. Bu bölüm Günorta Günnogor
garagum tehraty bilen ary çäkleşýär. Ýeleýän umumy meýdany 2058 hektardan gowrak bolup, ekli ýeri tokuýluklary bilen gurşalandyr. Goroxananyň görelli bölümini tokuy soğunlaryň ýaşaýyş eýçeňli hasaba alynıp, kän duş gelýänligi bellenip geçilýär. Tokuýda ösümlikler görewe garyşyk ýerleşendir. Geçen 40 ýylyň içinde Amderiýa döwleti goroxanasyna daş gurşaw goramak, goroxananyň ösümlik we haýwanat dünýäsini eko ulgamyny öwrenmek boýunça alma barlygynyň ençemesi alınıp berildi. Goroxanada ösümlik hem haýwanat dünýäsiniň dikeldilmegi, hasam baýlaşdyrmak ugruna netijeli işler geçirilýär. Bu ýerde süýdemdirjileň 41 görnüşi, balyklaryň 36, ýerde suda ýaşaýanlaryň 2, süýrenjiliň 29 görnüşi, oňurgusylyň 100 görnüşi, guşluň 175 görnüşi duş gelýär. Bulardan başga bu ýerde gyş aýlaryna derýanyň üstünden uçup geçen guşluň bir näçe görnüşi mesken tutýar. Goroxananyň esas aýratynlyklarynyň birem bu ýerde asylly suwun ady bilen geňden tanalýan tokuy suwunyň duş gelmegdir. Häzirki wagtda olar goramak, sanyny köpeltmek boýunça geçirilýän işler öz netijelerinden berýär. Goroxananyň ösümlik dünýäsi hem özüniň köpdürligi bilen tapawutlanýar. Bu ýerde ýokary guruluşly ösümlikleriň 227 görnüşi bolup, geçirilen alma barlygynyň netijesinde goroxananyň sehralyk meýdanlarynda dürli ösümlikleriň 125 görnüşiniň bardygy anyklanyldy. Ýurdumyzda alınıp berilen ekologik siýasaty durmuşa ornaşdyrmakda, tebigaty aýaly saklamakda, tebigy gözellikleri berk gorap saklamakda goroxananyň işgärler tarapyndan netijeli işler geçirilýär. Diýarymyzyň gözel tebigatynyň baýlyklaryny gorap saklamak boýunça Mary vilayat daş gurşaw gorumak müdürlüğiniň işgärleri netijeli işler durmuşa geçirýärler. Müdürlüğiniň işgärleri ýurdumyzda türkmen topragynyň ekologiýasyny ösümlik we haýwanat dünýäsini gözel tebigatyny gorumak boýunça kabul edilen kararlardy resminamalan kanunlaryň berje edilişine berk gözegçilik edýärler. Olar tebigatyň ösümliklerini we haýwanlaryny gorumak boýunça gije gündizliň gözegçiligi amal aşyrýarlar. Müdürlüğiniň işgärleriniň häzirki wagtda vilayatyň çägine gyşlayan canly jandarlary gorumak boýunça netijeli işleri alyp barýarlar. Häzirki gyş pasyny tebigatymyzyň gözelligini artdyrýan, hemişelik ýaşaýan we wagtlaýyn bolýan guşlary hem beýleki jandarlary müdürlüğiniň işgärleri tarapyndan gözegçilik edilýär. Müdürlüğiniň işgärleri vilayatyň çägindäki Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen ösümlikleri, haýwanlary, guşlary, şeýle-de beýleki jandarlary gorumak, ösürmek we köpeltmek boýunça netijeli işleri alyp barýarlar. Vilayatyň çäginde ýaşaýan jandarlaryň hem ösümlikleriň gije gündizliň gorulmagy, olaň sanynyň artmagyna ýurdumyzyň özbaşly tebigatynyň hasam gözelleşmegine ýardam berýär. Mary vilayat daş gurşaw gorumak müdürlüğiniň işgärleri tebigatymyzyň gözel görküni hasam baýlaşdyrmakda we onu gorap saklamakda alyp barýan ägirt uly işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan edýärler. Hormatly izleyijiler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk izleyijiler. Hormatly izleyijiler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ahyrky garagyş döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa fevral aýynyň 7-sinden fevral aýynyň 13-üne çenni hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp Yani gelecek hepden başında we ahyryny ýurdumyň çägine gün matardan çyl howa akynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryna ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gije temperaturalarynyň durnuq ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hasta qigy. Ýurdumyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başında we ahyryny ýagşy ýagar. Gün ortagyna ordan demiraz gün atary ornup geden tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal oňsmagy hem de howanyň temperaturasynyň Geceleri 3 gradus soğukdan 4-9 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 10-20 gradus, welaýatyň kenary etraplaryny 8-13 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýärmi ahal welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ahyryny ýagşy ýagar. Gün ogordan demiraz gün atary ornup geden tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şemal oňsmagy hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 3 gradus soğukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 5-10 gradusdan 20 gradus çenni maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mary welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başyna we ahyryny ýagşy ýagar. Gün ortagyna ordan demiraz gün atary ornup geden tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemal oňsmagy hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 2 gradus soğukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 6-17 gradusdan 20 gradus çenni maýyl bolmagyna garaşylýar.
Diyarmyň Lewap welaýatyny ütkapdyran mutluky wawul, hepden başyna we ahyryny ýagşy ýagar. Gün ortagyny ordan demirat kunatary ornuny ötgeden tezlik sekundda 7-10 10-16 metr ýetýän şemal oňsmyny hemde hawa temperaturasynyň gejelene 4 gradus soğukdan 2-7 gradus aralygynda maýyl, gündüzlerine 4-9 gradusdan 18 gradus çenli maýyl bolmany garaşylýar. Ýurdumyzda Daşwat welaýatyny ütkapdyran mutluky wawul, hepden başyna we ahyryny atkem ýagşy ýagar. Gün ordan demirat kunatary ornuny ötgeden tezlik sekundda 6-10 10-15 metr ýetýän şemal oňsmyny hemde hawa temperaturasynyň gejelene 5 gradus soğukdan 6 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 2-7 gradusdan 13 gradus çenli maýyl bolmany garaşylýar. Paýtagtymyzda Daşwatda ütkapdyran mutluky wawul, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar. Gün ordan demirat kunatary ornuny ötgeden tezlik sekundda 7-10 11-13 metr ýetýän şemal oňsmyny hemde hawa temperaturasynyň gejelene 2 gradus soğukdan 6 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 7-9 gradusdan 17 gradus çenli maýyl bolmany garaşylýar. Hormatly ýurtdaşlar, ýurdumyz fevral aýynyň 7-sinde magnit radiasynyň gowşak täsirli bolmany garaşylýar. Mehriban adamlar, fevral aýynyň 7-sinden fevral aýynyň 13-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmany garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolmaňyz. Eziz watandaşlar, gyş pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň ütkapdyrýanlygyny nazara alyp, pasyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlekem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň qadadan 3 oturum artmagy, hemem howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsyz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz borun örtügini ulanmaklyk maslahat berýär. Howpsy bolan 2 metr araçaý berjay etmek, eller arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ýurtdaşlar, bulary berjay etseňiz, ýylyň istenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşlüğün ödeninde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.